Ulu hormat bilen Akşekerine payitahtymyz Aşgabatdan gelen hormatly mehmanlarymyza ulu hormat bilen söz nowbatyny geçirmekçi bolýar. Встречаем Dünya Kino Festivallarynda birinci orunlaryna münasip bolan ýa-ni ýakynda 147 döwletiň içinde awtomobil reklamasyny etmekde birinci orny eýelen artist, rejissor we showman Murat Mollayev. Встречаем. Assalamu alaykum mahram mehmanlarim. Sözümün başını söz bilen başlayacak. Tutar gerek. Wagtal Allah Taala alhamdulillah dip durmany unutmaly. Sebäbi dünýäniň iň bir asuda, iň bir parahat ýurdunda ýaşaýar. Muňa gözel Türkmenistan ýerler elbetde muň sakatyna hormatly arkadaşly serdarymyz zor. Oýlaryň janlar sag bolsun, her bir tutýan tutumly işleri ilmi-dama rowaj alsyn. Rowaj mendili dowam bolsun. Elbetde bu sözülen bir şeydi didarlaşıp duruz. Yine de bir savaşını aýtmaly bir kampanya var. Ýagny Lewap welaýatyna ýerleşýän Era Business Center'ın agdy bir kollektiwine köp savaşını aýdýar. Häzirim umuman tema telekeçiler esasy we onun reklamlary bolan soň häzir bir kiçikrajyk bir söhbetleşik edelim, birazcık bolsa gülüşek bolan reklama bir näçe görmüş bada. Umuman biziň soňky wagtda öňler bizde bir gowzat alsalar importny diýerler, bilýärmi? Ina şu gowdugyny aýtmak üçin importny diýerler. Indi hiç ýyl biziň öz önümizde ina şu gow diýmäne hiç ýyl utanamyz ýok indi. Bilýärmi? Deňleşdi.